Öýdýän. Eger şeýle bolsa, mugt bolsa, alybermeli bolsa, onda näme her gezegiň öz başyna alyp çykan äri ýok. Siz pullam bolsaň erkekler bir sanyny bildirmän satylýar. Siz näme satlaýdyňyz? Ha. Ha. Ine diýýän. Meniň öň oturyp başga pikir etdim. Men gynandym. Sebäbi menem başga ýerde. Döwrik gözi. Hudaýa şükür garaşsyzlyk aldyk. Bitarap watan bolduk. Durmuş her kimi öz ornuna goýdy. Bir wagt ýa barsaňam zengin barmasaňam zengin ýok. Bengal çölünde gezip ýören ýabany gaplaňyň gulan sürüsine böküp, iň žirli gulany ikä bölüp paryr-köňli, galanynam şagallar ýerde edip taşlap gidişi ýaly, her kim öz awyny özi almaly etdi durmuş. Awyny alyp bilýän oglanlaň abraýyna Ýamanyň ýedi gezek kesdi deger diýen ýaly awyny alyp bilmeýänler awyny alyp bilýän oglanlaň abraýyna şek ýetirip ugrady. Şeýdip oglanlaň bahasy arzanlap ugrady. Oglanlar oglanlara ýitmek howpy agyr boldy. Dünýäde gyzyl kitap krasnyý kniga diýýär. Ýitmek howpy abanýan jandarlar, predmetler, süýrenkiler, çöpler, çöller, daglar, daşlar. Ýitmek howpy aban sany azalanda gyzyl kitaba girýär, goralmaly diýip. Ony goramak bolsa planetanyň ýaşaýjysynyň her biriniň borjy. Soňky döwür oglanlar dünýäň gyzyl kitabyna girip ugrady. Oglanlara ýitmek howpy aban ugrady. Mähriban uýalar, gelinler! Men erkek adamlaryň adyndan haýyş edýän. Ýok, namartlaýandyr öýtme. Ýok, aglaýandyr öýtme. Aglaryn. Aglaman indi erkek. Ýeke öz adymdan däl, hemme erkekleň adyndan haýyş edýän. Oglanlara kömek ediň. Biz ýitip gutarjak bolýas. Siziň kömegiňiz gerek. Ýok, el dil pul kömegiňiz däl. Siz bize düşünmegiňiz gerek. Biz siziň ýyly mähriňize mätäç. Bize pursat beriň. Bir daýanaly. Şu gün etmedik işimizi ertir hökman edýäris. Şu işim etjek diýip. Beýtmesene etjek. Teşekkür ederim. Şeýle kömek ediň uýalar. Kömek ediň olar siziň kömegiňize mätäç. Olar siziň şolara düşünmegiňize mätäç. Erkek kişiler aglamamyş. Aglaýsa-da är ömre bir gezek aglar. Ärler aglasa sesiňizi goşuň. Är aglanda aglarmyş daglar. Beýläk-beýläk çagyraýmaga peýda ýok. Näme diýjek bolýaň? Şoň üçin men gazetde ýazdyramak diýip, şu gün bolsa ýazdyrýan. Ýazdyran zatlarymyzy, koneçno, otweçat edýärin. Ol şeýle bolmaly-da. Käbir adam pikir edýän, ol işde diýseler, aşagyny iki sany keldiş goýup, iýmemazda bir elinde-de belamorkanal içen bolmaly. Şoňa adyr edýärler-dä. Ýa bolmasa awtobusda ýol yzda gabat gelen näme aw keýpiň ýok. E Hudaýa şükür oňat. Onda näme güldüreňok. Ýa käbir agam tanadyňmy? Ýok bagyşla tanamadym. Tanamarsyň doýduň-da. Hany gowy ýadyňa saljak bol. Aý ýok ýa sen ony tanamadym inim. Boýnuňa alyp bir wagty toýa bardyňmy? Hawa bardym. Teleşka çykdyňmy? Bagşy toýa baransoň teleşka çykardyň-a, tile çykjak. Hawa teleşka çykdym. bir til barmydy? Bir tilsiz ýer barmy? Soň başdan sowaýyn diýip, hawa, bir til bardy. Şol tiliň düýbünde bir gara zat ýatyrmydy? Hawa, ýatyrdy. Şo men-dä. Tanamarsyň. Gowy döwür-dä, gözüňe döweniň dünýesinde ölesiň gelenok-a. Gör nähili oňat döwür. Hemme zat gül ýaly. Göwnüň bolmasa kagyzam gül ýaly. Ýa puluňa geň gerekli däl-de. Ýa 500 müň manat alyp bazara gidýäň ol paketiň düýbünde. Näme aldyň diýseň, sen bir bolsa köwünde dört ýumurtga. Hany galan puluň diýseň, ýok 100 müň manat bergili bolup gaýtdy. Hemme zat oňat. Şu gowy döwürde, bolmasa kyn döwürde-de ýaşadyk bäri. 70 ýyl gowrak. Orsuň zarbasyny çydadyk. Ors bizi heläk etdi. Dogrusyny aýtsaň, gan ýuwutdyrdy. Gaty heläk etdi. Ors bizi ýaman heläk etdi. Häzir konwertde bir üç gezek şeý diýdim, ol yzdan bir agyz nakdy ýaşyny goýaberdi. Alaý inim! Garrynyň ene bişirýän ýürege düşdümi? Ors heläk etdi, ors heläk etdi, 70 ýyl heläk etdi. Ýene bir iki ýyl heläk eden bolsa menem jaýy şypyrladaýjakdym-da. Biz şu zatlaram görüp, türkmen gorkusyny gorkusyna gül ýaly çatmany taşlap, şifrli jaýa girdik. Soň bildik şifriň adamyň saglygy üçin zyýanlygyny. Soň eşitdik. Bolmasa biz dagy çatmany taşlarmydyk? Indi Hudaýa şükür aslymyzda dolanýarys. Nesip bolsa gamşyň daşyny palçyklap, şifr goýmarys. Saglygyna zyýan adamyň. Çisty palçykdan original. Siroý keramika. Ýaşarys. Hemişe dag gül ýaly Hydyr welin ürgün çägede oturylardy, ýatylardy. Orsdan gorkyňa polny jaýa girdik. Görgämi? Çägeli bolsa gözüňe getir, aýt, ýadyma düşsün. Keýpim. Men garşy nan iýip otyryn. Çaý içip otyryn. Birden Hamza üçin howlukýar. Bu nirde? Ýok, hemme kişi zor däl. Howlukýar. Gidip durmaly. Bak gitmeşen. Gölçägäni. Işiňi bitirip gölçägäni. Şoňňal gowy durmuş taşla, şu orsan hem edip, ahyryna mundan hem ölüp dyndyk. Inem ors bizden zordan dyndy. Şu döwürde şo zatlary gören ýaşuly indi ýaşap keýpine görä ýaşap ölmeli ýaşuly öljek bolýar. Ýeri ölümi nirden ýadyňa düşýär bu wagt? Başga alada diýipdi-de. Öljek bolýarmyş. Öýde ölünýän ýere geçdi. Üstüne döwrüp goýlan odýalany ýapdy. Ýatyr, goýan odýalyň aşagyna döşi gelip gidip. Döşüň şo bir işleýşi derman bolmansoň. Golaýda-da ataň bardy. Dermana onça pul berenden dogrudanam öleniň gowy. Dört-bäş sany ogly bar eken, ýöne akly oglanlar. Ýigitler! Ataň ady diýýär. Aý, oňa bolar öýden näme keýp bor oglanlar? Menem bahan taks tapalym ýaly. Lopuk! Ataň wakaby diýýär. Ol kiçgine düşündiren bolýar diýýär. Ak täze paýhamberler şükür.